Umuma adamzat meselesi barada. Umuma adamzat derejesinde Hawwa mümkün kadar yakınlaşmaly. Öz edehedimden nämäni aýryp oýlanýan men oňa näme goşmaly? Arzum şu, köneçilrek bolsa-da howlukman alınýan salamym galsyn. Dewrewap diýsinler, hadim etinler, ýöne süňňi halal aýalym galsyn. Umuma adamzat medeniýetine dadyp görür ýal halal nanymy, elim boş barmaýyn başym dik tutup, elteýin dugulumyň desserhanyny. Müň lawazly aýdym sadyň içinde duwtarmyň owazyny eşdeýin, goýulmadan maňa ýatladyp dursun, o şägäň ak takyryň keşdesin. Dünýä berip süý demdiren topraga soğumasın her nämeniň ihlasym, adamyň adyna gelişýän däwiň hiç birine gelmez hergiz ihlasym. Gıýda tesýär diýmän, gözellerimizi görüp dursam şok eteniň aslynda, peşmekimin aşyratyp ýörmäni halamanam aslynda. Adam kärlik üýtgäp duran sakdäl, ol meniň ýeketäk ölçegim bolsun. Şonsuz medeniýeti kabul etmerin, ol has synt kılanan geljegim bolsun.